Geseýem bir. Bir gije ýatyrdym tünüň ýarynda, Giripdir düýşüme täsin bir ahwal. Bir äpet maşyn dur redaksiýada, Aşagynda bolsa uzyn bir stol. Maşynyň üstünde ullakan gapak, Iki tarapynda hatap dek agzy, Ýazdy maňlaýynda üç harp bir elip, GSM bir diýen gyrmyzy ýazgy. Bu niçiksi maşyn? Berdim men sowal. Diýdiler, Goşgyny saýlaýan maşyn. Her anna gününde indiden beýläk näçe goşgyň bolsa getiriber şahyr. Ynha ýetip geldi arzyly anna. Şahyrlar üýşüpdir uludan kiçä. Nobatyň bir ujy maşynyň ýanynda, beýleki bir ujy syganok köçä. Gara saçlymysyň, ak saçlymysyň, ýa-da saçlaryndan ýaňy çal sepen şahyrlar asuda garaşyp durlar. Olaram asuda boljaklar eken. Nobatyň ýetdimi? Gapagy göter. Näçe goşgyň bolsa içine okla, çilimiňi otla-da bäş minut garaş. Onsoň oklan zatlaň hemmesi hakda özüniň pikirini aýdyp dur maşyn. Birini eýläk zyňýa, birini beýläk. Eýläk zyňyldygyň günüň geldigi, Beýläk zyňyldygyň, boldugyň heläk. Maşynyň bir agzy saga bakyp dur. Ýene-de bir agzy bakyp dur çepe. Saga giden düşýä hapa ýaşşygyna, çepe giden gidýä gös-göni çapa. Ne gözel şahyrlar sandyraşyp dur, göýä goltugyna alan dek keçe. Toba, iki put bar oklanan goşgy, şindi birisi hem çykanok çepe. Eziz bir dostumyň eli sandyrýa. Meniň bolsa eýýäm sandyrýa beýnim. Sandyrap başlady ýene bir dostum, ýaş dostum. Wah, seňki nämedi, inim? Seniň bar geljegiň öňüňde entek. Seniň maňlaýyňa ýazylypmy şygyr? Şahyrlyk bolmasa ýene-de bir kär. Ýaşdan soň biz üçin agyr. Gelip dur şahyrlar. Hanha ýene-de iki ýigit geldi şar gara saçly, özlerinden juda göwünleri hoş, häzir belli bolar, hoşmy ýa boşmy. Gelip dur ýigitler, gelip dur gyzlar. Barha uzap barýa nobatyň yzy. Hanha, ajap bir gyz belläp dur nobat. Tanyş ol, TDU-nyň student gyzy. Gözleri-de ajap, ýüzi-de ajap. Alkymyna nur saçýa köýneginiň nagşy. Ýöne alyp gelen goşgulary hem özi ýaly ajap bolaýsa ýagşy. Ýogsa bu maşynda hezzet sylag ýok. Ýigitmiň, perimiň, bolaý sen her kim, görküňe, boýuňa seredip däl-de, şygryňa seredip kesýädi höküm. Ne-hä dawa bardy, ne-de bir jedel. Hemmeler maşynyň hökmüne kaýyl, baş redaktor bolsa wnabor diýip goluny çekip otyr öňünde çaý. Lenin baýragynyň laureatymyň, Pyragy baýragynyň laureatymyň, Halk şahyry diýen beýik atlymyň, doktor kandidatymyň, seniň kimdigiňe bakanokdy ol, bolsa-da egniňde her niçiksi çin, ol hyzmat edip dur, çin üçin däl-de, ýalňyz, ajap, uly poeziýa üçin. Şahyr köpelipdir soňky döwürde. Diýişýän bolsa-da käbir kişiler, şeýdip işläp dursa şoň ýaly maşyn, tiz ýatjak oň ýaly hyşy-wyşylar. Goşgynyň yzyndan oklanýar goşgy. Ýagşyň saga gidýär, ýamanyň çepe. Sag tarapda diňe bäş sany kagyz, çep tarapda eýýäm giden bir depe. Sandyrap başlady ýene bir şepe. Ahow, töweregimiz gyz bilen gelin, birden sandyraýanyňy göräýmesinler, walla kisäňe bir salsana eliň. Aýby ýok, gardaşym, şahyr bolmasak goý bolman geçeli. Ýöne weli biz gyzlaň ýanynda bir beýdip durmaly, edil polat ýaly bolsun elimiz. Men diýen şahyrlar ýaýkaşyp başyn, gaýdyşyp barýalar, ýüzlerini sallap. Özlerem bilenok nirä barýanyn, polklaryndan azaşan sallat. Hersi öz polkuny gözläp barýardy. Ne gykylyk bardy, ne-de bir gyýbat. Geseýem işläp dur. Nobat ýöräp dur. Bir görsem, ýetipdir maňa-da nobat. Geçiber, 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 uýam! Nobatymy berdim yzdaky gelne. Hormatlanym üçin şeýtdimmikäm men? Ýok, gorkanym üçin etdim men şeýle. Ol gitdi. Ýene-de nobatym ýetdi. Geçiberiň diýdim yzdaky gyza. Hormatlanym üçin şeýtdimmikäm men? Ýok, ýok, gaçjak bolup çekildim yza. Emma gyz hiläme düşünen eken. Howlugamok diýip ýylgyrdy hötjet. Öz-özüme diýdim, Bar gaçdyňam sen. Ykbalyňdan gaçyp sen nirä gitjek? Pedalyň üstüne aýagymy atdym. Ryçagy çekdim. Açyldy gapak. Bir papka goşgyny içine atdym. Hopugyp oýandym. Akmak men, akmak. Şu mahal oýanmak nämäňe gerek? Ýene bir minutjyk ýataýan bolsaň, seniňem kimdigiň belli bolardy. Belki, çyrşamagyňy goýardyň onsoň. Sagat. Sagadyma diýdim, howlukma şu gün. Häzir her minudym gyzyldan gymmat. Ertire bir goşgy ýetişdirmeli, şu gün haýyş etdi edebiýat-sungat. Bir gijede nädip ýetişdireýin, birazjyk ädimiňi haýallat. Ýüzlerinden öpüp ýalbarýan weli, at kimin çapýardy sagadyň dili. Ýüzi gara etdiň sen ýyndam sagat. Sagadyma diýdim, Tiz ýöre şu gün, dilleriň bürgüt dek açsynlar ganat, wokzalda bir gyzy garşy almaly, çokuly bir desse, gözleri çanak. Wah, çaltrak ýöre, çaltrak ýöre, işlerim it ýyrtýa, takat ýok, takat. Aýagyndan öpüp ýalbarýan weli, pyşdyl dek süýşýärdi sagadyň dili. Wah, işimi gördüň, sen çaman sagat. Sagadyma diýdim, Togta sen şu gün, gujagymda duran gözi Rafaeliň kistinden gaçyp, meniň bagtym üçin dirilen surat. Wah, ony şu gije ugratmaly men. Tap-da bir ýerlerden üýtgeşik gudrat, sagadym, ezizim, sen wagty togtat. Dillerinden öpüp ýalbarýan weli, ýene at çapýardy sagadyň dili. Wah, bagrymy ýakdyň, sen bahyl sagat. Ömrümiň ilkinji duşuşygy. Belleşdim gyz bilen sagat sekizi. Gün şo gün göründi şeýle bir uzak. Sagadymyň dili gapana düşüp, Günüň aýagyna guruldy duzak. Golaýlaşdygyça arzuwly pursat, On esse ýygjamlap ýüregimiň urşy, Diýdim öz ýanymdan howsala batyp, Birazjyk gijä galaýsa ýagşy. Dokuz bolup barýa, gyz henizem ýok. Ýüz esse ýygjamlap ýüregimiň urşy, Diýipdirin birden, geljek diýen gyz, Bir minut hem gijä galmasa. Dutar bilen ajal. Mylla aga bagyşlaýan. Aýalbagşy poemasynyň temasyna wariasiýa. Ölüm ýassygynda ýatyrdy ene, Gapyň agzynda-da otyrdy ajal. Ene balasyna ýüzlendi ýene, Getir dut, çal köşegim, çal. Gözlem ýumulsa-da çalyber, oglum, Belki ol ýumulan gözlerimi açar. Çaldy ogly, çaldy, ýene-de çaldy, Bir aýlap yzyna serpikdi ajal. Ýene erbetleşdi enäniň haly. Ene ýene diýdi, Çal, köşegim, çal! Çaldy ogly, çaldy, ýene-de çaldy. Ýene-de bir aýlap serpikdi ajal. Ýene agyrlaşdy enäniň haly. Ýene gaýtalady, Çal, batlyrak çal! Çaldy ogly, hasam batlyrak çaldy. Bu gezek üç aýlap serpikdi ajal. Diýýärler gudrat diýen zat. Bu gudraty görse gudratam gaçar, dünýäde hemmeler saz çalýan bolsa, meger başyny alyp gaçardy ajal. Ýene-de haýallap başlady ene. Ene diýdi, Demim bolmaka tamam. 40 ýyllap içimde berş tutup giden bir syrymy saňa açaýyn balam. Saza senden beter aşykdym menem. Çalýana-da aşyk, saza-da aşyk. Bir gezek 16 ýaşlyja gyzkam, 16 depäniň üstünden aşyp, gitdim goňşy oba saz diňlemäge. Çalýardy dutary bir gerçek ýigit, palçykdan adamyň şeklini ýasasaň, şoňa-da saz bilen jan berjek ýigit. Ýetende küküräp iň belent perdä, näme bolanyna özümem haýran, ýigidiň gujagyna özüm okladym. Şol ýigit hem seniň ataňdy, balam. Dünýäden bimyrat ötüpdi ataň. Indi şol myrada sen ýetdiň, balam, tä ömrüň ötýänçä ýöret bu käri, muňa-da öwret gün, balam. Gürrüňini zordan tamamlap ene, diýdi balasyna, Çal, ýene bir çal. Çaldy ogly, çaldy. Ýöne bu sapar gaty çyny bilen gelipdi ajal. Şonda-da tamasyny üzmedi ene, ýene pyşyrdady, Çal, ýene bir çal. Emma doňup galdy oglunyň eli, dutar ýere gaçdy. Ýogsam-da weli şu gezek baş alyp gitjekdi.